Salam ýartyglyk. Salam. Sen bize serede oturan çağalara näme öwretjek? Sagatçyklary öwretjek. Meniň adym ýartyglyk, akyllyja özüm. Senem akyllyja bolsaň köp zat öwrederin. Häzir saňa saat bilen günleri öwretjek. Ondan soňra ay öwretjek, ýyllarda aýtjak. Saat dili şeýle dursa sagatçyklaryň ýary. Eger diller şeýle bolsa ýaty saklap bir bolly. Ulu dil şeýle kiçidi beýle ýatjak. Ikiň ýary saat dili şeýle dursa bir saat iki bolly. Ýaty sakla şeýle dursa sagatçyk üçin ýary. Sagatlar şeýle görkezse onu sagat üç bolly. Sagat dördüň ýary bolsa diller şeýle durýar. Eger diller şeýle bolsa ýatmakda dört bolýar. Beşiň ýary şeýle bolýar, beş bolsa beýle durýar. Altyň ýary bolan wagty sagat şeýle görünýär. Muňa seret alty bolly, seret bu ýediň ýary. Manha saat ýedi bolly, bu da sekiziň ýary. Sekiz bolsa şeýle durýar, bu da dokuzyň ýary. Ine saat dokuz bolly, ey dostum, seretmeli. Şeýle dursa onuň ýary, ine de on bolly. On biriň ýary şeýledir, seret on bir bolly. On ikiň ýary şonuň ýaly, anhada on iki bolly. Bir günde 24 saat bardyr çağalar belli. Indi bolsa çağalar, men size aýlar, hepdeler günler barada aýtjak. Çağajyklar ýatda saklak, şonu hökmen bilmeli. Men bilen bile gaýtalan, öwretjek men günleri. Birinji gün duşanbe, ikinji gün sişenbe, üçüncü gün çarşanbe, dördüncü gün penşenbe, beşinji gün anna, altynjy gün şenbe, diýinjali şun ýekşenbe, ýedi gün geçdi bir hepde. Kançagalar ýene orada gaýtalaly günleri. Birinji gün duşanbe, ikinji gün sişenbe, üçüncü gün çarşanbe, dördüncü gün penşenbe, beşinji gün anna, altynjy gün şenbe, diýinjali şun ýekşenbe, ýedi gün geçdi bir hepde. Çağajyklar inni size aýlary öwretjek. Akyllyja öwrenseňiz onsoň uýu gaýtjak. Ýanwar, fevral, mart, aprel, may, iýun, iýul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr, dekabr. 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda, 12 ay bar bir ýylda.